أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. Şolar yeryüzünde Hudaýy aciz edip bilmezler. O şolar üçün Hudaýdan gaýry dost ýokdur. Hudaýyň azabyny men eder ýani. Şolary näçe beraber azap berler. Olar ne haky eşitmäge kadırdyrlar we ne haky görmäne kadırdyrlar. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Şolar oltor cemaatlardır ki öz aziz canlarına zarar yetirendirler. O şolar iftira edip özlerinden çıkarıp yatan zatları batıl boldu. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Bedun şek şolar kıyamatta ulu ziyankar bolacaktırlar. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Tahqiq oltor adamları ki iman getirip ve salih ameller kesb edipdiler ve özlerinin perverdegarına tawazugly bolup ibadetlerini halis edipdiler. Şolardır cennet ählileri ve şolar cennette hemişelik bolacaktırlar. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. İki fergan meseli yani kafir bilen müminin meseli kör ve ker bilen gözlü ve eşdiýäniň meseliýandyr. Aya şu iki forma adamın hali deňdir mi? Aya siz şonda fikir edip düşünmeýäňizmi? وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Ve tahqiq biz Nuh aleyhissalamy rasul edip öz kavmuna iýerdik. Nuh aleyhissalam öz kavmuna aýtdy: "Men size aşkar korkudýandyr. أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ أَلِيمٍ." Ve hiç zada ibadet etmeň, fakat bir Allah'a ibadet edin. Tahqiq men size ulugynyň azabyndan korkýaryn. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Bes Hazreti Nuh'un kafir bolan kavmlar aýtdylar: "Ey Nuh, biz seni özümüz yani beşer görýäris. Ve sana tabi bolan bizim past kavmlarymyzdyr. Awwal ta'ammul etmäni, fikr etmäni, awwal wahlede tabi bolýanlardyrlar. Ve biz sizin üçün özümizden artykmaçlyk bilmeýäris. Belki sizin hemmäňizi yalançydyr diýip güman etýäris." قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Hazreti Nuh aleyhissalam aýtdy: "Ey men gowmum, habar berin, eger men öz perwerdigarymyň tarafyndan bolan aşkar hüccetiň we deliliň üstünde bolsam we Allah tebarak we taala maňa öz ýanyndan rahmet beren bolsa, pes ol delil we burhany siz görmeýän bolsaňyz, aýa men sizleri şonu kabul etmäge mejbur etip bilermi? We halany ki sizler şondan bizar we şonu yaman görýäňiz."